Türkmen aktivisti Murat Düşemowyň ejesi 4 ýyllyk tutsaglyk möhleti gutaran oğlunyň türmeden boşadylmagy ugrunda tagalla edýär. Täze Gülmämedow oğlunyň ýagdaýy barada özüne ne maglumat berilendigini ne-de ony görmäge ruhsat edilendigini aýdýar. Adalaty özleýän ene göneden göni döwlet ýolbaşçylaryna ýüzlendi. Murat Düşemowyň tutsaglyk möhleti 14-nji iýunda doldy. Emma ol öýüne dolanmady. 2021-nji ýylda tutsak edilip 4 ýylyny türmede geçiren oğluna sabırsızlyk bilen garaşan ene onuň gözlegine çykmaly boldy. Täze Gülmämedow Azatlyk radiosy bilen 26-njy iýunda eden söhbetdeşliginde şeýle gurrun berdi. Oğlum Murat 14'üne gelmedi. Men 10-njy koloniýa jaň edip soradym. Ilkinji biri diýdi. 9'a goý berildi. Soňkularynam ýene näçe jaň esemem jogap bermedi. Ilkinji trubkany goýberdi. Men onuň 9-njy koloniýa bardym. Abdüşkür türmesine. Olardan soradym, duşem ştaýda diýdi. Onuň men görüp bilermi diýsem, görbe bilen ok diýdi. Zat geçirip bilenmi diýsem, ýok, zat beýlede dursun, ýekece spiçke de geçirip bilen ok diýdi. Akoşkada oturun. Onuň men onu arz etjek, men başga ýerlere arz ederim diýemden soň, 2 sany erkek kişi birem gelin gelip meni kabinete salyp sorak etdiler. Sen nireden eşitip geldin, nirden eşitdin diýdiler. Men eşitmäne hakkym ýokmy diýdim. Ýo hakyň bar ýöne nireden eşitdiňi aýt diýdi. Menem şu jaň eden nomerlerimi diýdim, şo nomerden eşitdim men diýdim. Bir jogap bermedi, birinden eşitdim diýdim. Onuň indi näme üçin men diýdim, oglum görmeliler, görkezimiz ok diýdi. Bola zatlaryny geçireýin, bolman bir köýnek balyk geçirmeli. Bara näçe günden beri ýatan adam diýsem, şutak onyna getirildi diýdi, naharny gowy seredýäs diýdi. Aý bäriň naharny gowy seredilýärmi, seredilýän men onu görmesem bilem oga diýdim. Diýip Täze Gülmämedow aýtdy. Murat Düşemow tutsaglyk möhletini LBY 12 koloniýasynda geçirdi. Häzir ol Türkmen awatdaky LBD 9 türmesiniň Geslapky tutsakhanasynda saklanýar. Türkmen News neşri Düşemowa garşy bir tutsagyň şikayet edenligini habar berdi. Täze Gülmämedow ogly Murat Düşemowy görme üçin türme 2 edek barıpdyr. Ene ogly üçin alyp baran zatlaryny geçirmäge ruhsat alandygyny, emma özüne oglunyň tutsaglykda saklanmagynyň sebäbiniň düşündirilmänligini belledi. Ýöne şo ilki baramda da aýtdym, näme sebäpden bastyňyz diýdim. Olam urşupdyr diýdi. Öz diýäniňize özüňiz inanýaňyzmy? Adam bilen urşan adam däl, göreningde tanarsyň şonu diýdim. Öňüm töhmet bilen gitdi diýdim. Ýene töhmet atýaňyz diýdim. Ona ikinji sapar baramda da zatlarym geçirdi. Onuň görkezem zok, görkezmek gadagan, görkezjek däldi. Täze Gülmämedowyň türme ýolbaşçylaryny görmek öňçeden tagallalary netije bermändir. Ony tutsakhananyň ýolbaşçylarynyň hiç biri dörli bahanalar esasynda kabul etmändir. Ene öz oglunyň aklawçysy bilen duşuşmagy başarypdyr we aklawçynyň Murat Düşemowyň ýanyna bir gezek baranlygyny anyklapdyr. Düşemow 2021-nji ýylyň 16-njy awgustynda suud edilip adamy talamakda we bedenine orta çagyrlykdaky zeper ýetirmekde günälendi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Düşemowa garşy ulanılan bu aýplamalary siýasy matlaply adlandyryp, raýat pozisiýasyny açyk beýan eden we kanuny hukuklaryny, adam haklaryny talap eden adama garşy toslanyp tapylandygyna ynanýarlar. Döwlet Birleşen Ştatlarynda ýerleşen Human Rights Watch guramasy 25-nji ýyłda çap eden maglumatynda türmede oturan aktivistiň täze şüpheli aýplamalara tedbir edilenligini belläp, Türkmen häkimetlerinden Murat Düşemowy destine we şertsiz boşatmagy we onuň tutsaglygyny uzaltmak üçin edilýän kemsedici tagallalardan el çekmegi talap edýär. Düşemow parahatçylykly aktivligi sebäpli aýylgynç adalet ýalňyşlygyny eýen başyndan geçirdi diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiriniň orunbasary Rachel Denver aýtdy. Düşemowyň ejesi Täze Gülmämedowyň sözlerine görä häkimetler Murat Düşemowyň ykbalyna degişli anyk maglumat bermekden saklanýarlar. Suudyň haçan boljagyny, nirede boljagyny aýdanoklar, adwokata hem aýdanoklar olum bilen ok diýip Mämedow Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Suudyň haçan boljagyny, nirede boljagyny hiç ýyly aýdanoklar, adwokata da aýdanoklar, o da bilen ok. Ene öz oglu üçin adalaty talap edip Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna ýüzlendi. Onuň video çykyşy internet platformalarynda peýda boldy. Täze Gülmämedow türkmen ýolbaşçylaryna öz arzyny Azatlyk radiosynyň üstü bilen hem eşitdirmek isledi. Hormatly arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow, size ýüzlenýän
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, size de yüzlenýän gaýrat edin, ýalbarýan men oglumy boşatmana kömek edin. Men oglum büyügüne ýatýar. Murat Düşemowyň ýagdaýy we onuň ejetiniň öz ogluny boşatmak goýunça edýän tagallalary türkmen jemgyýetinde uly seslenme döretdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary soňky günlerde türkmen jemgyýetinde grajdan aktivisti we töhmet bilen türmän batylan Murat Düşemowyň türme tutsaglygynyň boşadylmazlygy we onuň ejesi Täzegül Mämedowyň ataly ogul Berdimuhamedowlara açaçan ýüzlenmegi öz oglunyň biýigine türmede oturup ikinji möhlete tutsak edilmek howpy barada giňden pikir alışylýar diýip habar berýärler. Habarçylarymyz bilen gurrundeş bolan Türkmenistanlylar türkmen häkimetleriniň enäniň ýüzlenmesine açaçan reaksiýa bildirmegi zerur diýen pikirlerini öňe sürdüler. Eger arkada bolýan bolsa we onuň ogly Serdar Täzegül Mämedowyň çykyşyna jogap bermegi özlerini siyasi erk we güýç tapmaly diýip Türkmenistanlylaryň biri öz pikirini paýlaşdy. Söhbetdeşleriň ýene biri Murat Düşemowyň koronavirus döwründe ýagdaýy bilmek isleginiň ilat köpçüliginiň pikirine doly gawat gelenligini ýatladýar. Ol hiç ýyly hökümeti ýa-da konstitusiýon guruluşy garşy hereket etmedi. Ol koronavirus pandemiýasynda öz ejesiniň we raýatlaryň taglygy bilen baglanyşykly hukugyny gorap çyksetdi. Meniň hem enseme goňsularym koronavirus belasyndan ýogoldy. Öz gaýyn enem hem pneumoniýa keselinden zordan gutuldy. Ýöne hökümet koronavirusyň bardygyny boyun almady. Hökümetiň pandemiýa bilen baglanyşykly meseleleri asla boyun almazlygy hem soňu bilen Murat Düşemow ýaly bipartiýal raýatlary öz hukuklaryny talap etmäge mejbur etdi. Diýip 40 ýaşly Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Daşagly medisina işgäri hem habarçymyz bilen gurrundeşlikde koronavirus keseliniň ýurdun lukmançylyk ulgamy üçin uly ýetkili zarba bolanlygyny aýdyp, hökümetiň bu agyr meseleni gizlemeginiň onuň ilada arasyndaky awraýyny gaçyranlygyny belledi. öz saglyk uğruna sonra weren insana yalan aýplama bilen iş kesip türme höküm etmekligiň özü hem türkmen häkimetleriniň ne derejede insanperwerlikden, akıl huşlukdan, kanunlulygyň nam nişanyndan hem ne derejede üzüňeligini görkezdi. Diýip daşaguzly Lukman gurrun berdi. Marly bir ýaşaýjy Düşemowyň koronavirus barada gozgan meselesiniň hut öz maşgalasy üçin wajypdygyny, öz daýzasynyň yaramlylygy sandan çykan waksina zerarly aradan çykanlygyny bellep, özüniň hem şol ýagdaý bilen bagly medisina ýolbaşçylaryndan we häkimetlerden hiç hili düşündürüş alyp bilmänligini gurrun berdi. Maşgalamyzyň lukmançylyk we derman senaty ministrligine, prokuratura, Ministerler Kabineti, keselleriň aýramagyna garşy göresmek boýunça döredilen döwlet toporyýaly idaralaryna, içeri işler ministerligine ýazan onurça arzasyna hiç hili jogap alyp bilmedik. Ýogulan daýdamyň ölümine günäkär adamlar jogapkärçiligi çekilmedi. Sonuň üçin hem Murat Düşemow öz hak hukugyny gorap çykyseden aktivist hut biziň maşgalamyza gelen paçgaly hasratyň öňüne almak isledi. Diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Murat Düşemow 2021-nji ýylyň iýulynda büzmeýiniň 10-njy saglyk öýünde häkimetleriň koronavirusa garşy mejburi sanjym talaplary boýunça saglyk resmiýetlerinden düşündürüş talap edip, bu gurrundeşligiň gizliň düşürilen videosyny sosial ulgamlara syzdyrypdy. Munyň ýa-da büzmeýiniň etrap suwdy ony jemgyýetçilik ýerinde goh galmagal turzmakda günäli tapyp saklady we jerime saldy. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Liwaply Balkanly ýaşaýjylar we Lukmanlar Murat Düşemowa garşy edilen repressiv basyşlaryň ilkinji nowatda türkmen halkynyň maglumat almak we ýaýratmak, hak hukuklaryny bilmek we talap etmek hukugyna garşy gönükdirildi diýip hatap edýärler. Murat Düşemowyň ejesi Täzegül Mämedowyň ogluny goramak üçin edýän çykyşy jemgyýetde uly goldaw tapyp, raýatlaryň tanqidi pikir alışmalarynyň gerimini has hem artdyrdy diýip habarçylar bellýär. Täzegül ejeniň öz oglunyň hukugyny açaçan talap edip çykmagy türkmen halkynyň arasynda uly emosional sarsgynlyk döretdi. diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. 26-njy ýylda gynamalara garşy halkara güne bellenýär. Adam hukuklary boýunça halkara guramalary Türkmenistanyň türmelerinde şol sanda deslapky tutsakxanalarda gynamalaryň giň ýaýranlygyny, häkimetleriň tutsaklary etmedik günäni boyun aldyrmak üçin zorluk şol sanda fiziki zulum görkezýänligini nyktadylar.
Adam hukukları boýunça halkara partnerliğinin gynamalara garşy halkara gününe gawat çap eden maglumatynda türkmen türmelerinde tutsaglaryň aşy köpdigi, bendilere medisina kömeginiň berilmezligi we olara fiziki hemde ruhy basyş edilmegi bellenýär. Bu gurama adam hukuklary boýunça türkmen inisiatiwasy bilen birlikde aprel aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy komitetine ýollanan synynda Türkmenistanyň kanunlaryna 2022-nji ýylda goşulan gynamalary gadagan edýän üýtgetmelere garamazdan bu çäreleriň iş ýüzünde berjay edilmeýänligine ünsi çekipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanda raýatlaryň tutsak edilen pursadyndan başlanyp olary kanuny hukuklary şol sanda medisina barlygy ýaly hukuklary bilen üpçün etmek boýunça borçlaryň ýerine ýetirilmeýänligine aladalanma bildirdi. Şeýle kepillikleriň we gararsyz gözegçiligiň bolmazlygy tutsaklar üçin rehimsizlik töwekkülçiligini has hem artdyrýar diýilip komitetiň dokumentinde aýdylýar.